13-14 dekabrda Hazarın ýakasyndäki Avaza kurort şäherçesinde Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň we Türkiýanyň prezidentleriniň gatnaşmagyna üç taraply sammit geçer. Bloomberg nesri ýokary derejeli türk resmiýetlerine salgylanyp gepleşikleriň dowamyny Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň Türkmen gazynyň Türkiýanyň üstü bilen Ýewropa bazarlaryna iýerilmegi baradaky pikiri öňe sürjekdigini habar berýär. Bloomberg bilen anonimlik şertlerini gurrundaş bolan ýokary derejeli türk resmiýetleri Türkmen gazynyň ilki gämler bilen Azerbaýjana daşalmagy, ondan aňry Azerbaýjany Gürjistanyň we Türkiýanyň üstü bilen Ýewropa birikdirýän Günorta gaz koridoru gaz geçirjisine iýerilmegi baradaky pikirleriň öňe sürüljekdigini aýdýarlar. Türkmen resmiýetleri sammitiň gün tertibi barasynda medeniýetde çykyş etmeýärler. Ýewropa Birleşigi özüniň umumy gaz importunyň 45 götürümini Russiýadan öpçün edýärdi. Ýöne Russiýanyň Ukraina goşun girizmeginiň ýygyny geçen döwrüň dowamyna Halkara Energiýa Agentliginiň sanlaryna görä Ýewropa Rus energiýa ferişteleriniň importunyň möçberlerini azaldyar. Türkmen gazynyň Ýewropa bazarlaryna iýerilmegi baradaky taslamalar ençeme ýyllardan bäri energiýa ekspertleriniň arasynda aranyp maslahatlaşýardy. Mundan ozal iýuluň başlaryny Aşgabatda sapar edip Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow bilen duşan ýokary derejeli türk resmiýetleri Türkmen gazyny Türkiýe eltmegiň üç ugurunyň işlenilip düzülýändigini ma'lum etdiler. Bu üç alternatiwanyň hatyryna Hazar üstü gaz geçirji taslamasy, Türkiýany, Azerbaýjany, Türkmenistany we İran öz üçin alýan gaz swap ulalaşygy ýa-da Türkmen gazynyň subuklandyrylan görnüşde gämler arkaly Hazar deňiziniň üstü bilen Azerbaýjana, ondan aňry gaz geçirjiler arkaly Türkiýe eltilmegi baradaky teklipler agdaldy. Ýokary derejeli türk resmiýetleriniň soňky medeniýet çykyşlary bilen üçünji alternatiwa, ýagny Türkmen gazynyň gämler bilen Azerbaýjana daşalmagy baradaky teklipler goldaw tapýan ýaly bolup görünýär. Energetika howpsuzlygy boýunça Britaniýaly bilermen John Roberts 12 dekabrda Azatlyk radiosyna beren interwýusynda mawy ýanygyjyň gaz daşaýjy ýörüýte gämler bilen Hazar deňiziniň üstünden Azerbaýjana daşalmagynyň mümkinçiliklerine syn berdi. Technically, it is possible to ship gas from Turkmenistan to Türkmenistanyň gazyny Azerbaýjana gämler bilen daşamak we ol ýerden Günorta gaz koridoruny aktarmak teknik taýdan mümkin. Ýöne täzirçilik jäkden ol düýbünden manysyz. Munyň iki sebäbi bar. Birinji sebäp onuň bahasy. Halkara Energiýa Agentligi 2010-njy ýylda gysylan tebii gaz daşamagyň mümkinçiliklerini seljerdi. Olar sonda gazy deňiz üstü bilen daşamagyň gaz geçirji bilen deňiztirilende tas ikisi gymmada düşýändigi barada netije geldiler. Sol döwürlerde men käbir täzirçilik kampaniýalary bilen söhbetdeş bolanymda olar maňa gaz geçirji arkaly iýermeň gazyň gämler arkaly daşalmagy bilen deňiztirilende tas 4 esde töwerege arzan düşýändigini aýtdylar. by pipeline rather than by sea was probably 4 times as cheap. Diýip energiýa bilermen aýtdy. Ekspertiň pikiriçe mawy ýanygyjyň gämler bilen daşalmagyny ýola goýmak onuň üçin zerur bolan gämçilik dehgalaryny gurup işe girmek uzak wagt talap edýär. The second thing is that it takes time. First of all, you've got İkinjilik bilen bu wagt talap edýär. Munyň üçin siz ilk bilen Türkmen tarapynda gazy gysyjy dehgalary gurmaly. Ondan soňra siz ýa gysylan gazy daşap biljek ýörüýte gämleri gurmaly bolarsyňyz ýa-da barzalary, ýagny motorsyz ýük gämlerini we gysylan gazy niýetlenen we edil konteynerler ýaly aňsat barzalary ýüklenilýän ýörüýte gaz balonlaryny ýasamaly bolarsyňyz. Başgaça aýdylanda bu zatlaryň ählisini ýerine ýetirmeklik bir topar ýyla çeker. Bu zatlary bir näçe aýyň dowamynda ýerine ýetirip bolmaýar. Beýlik tarapdan gaz geçirjini ören tiz wagtda gurup bolýar. Galy bersede gysylan gazyň daşalmagy aňry gitse 4-5 milliard kubmetr gazy daşamak üçin ise ýarap biler. Ýöne bu möçberden aňry geçse bu ykdysady taýdan ören amatyz bolýar. around 4 or 5 BCM maximum before it really becomes wholly uneconomic. Diýip ekspert aýtdy. Bilermene görä meselen barmasy kyn bolan sebitleri uzak adalary ýa-da archipelaglara gaz daşamak üçin gämler amat bolup biler. Ýöne Türkmenistan bilen Azerbaýjan arada mawy ýanygyjy Hazaryň üstünden gämi bilen ýygyderli daşamak ören amatsyz bolup durýar. Şeýle Roberts Türkmenistana gysylan gaz daşamak üçin zerur bolan äpet gämileri eger olar ýurt içine ýasap bolmasa, daşary ýurtlardan Hazar deňiziniň Türkmen tarapyna diňe Volga, Don derýa ulgamlarynyň üstü bilen getirip bolýanlygyny, muňa bolsa Russiýanyň ruhsatynyň zerur bolup durýanyny aýtdy. Şeýlelikde bilermen tebii gazy Hazar üstünden gämi bilen daşamagyň ören köp tagalla, zähmet we wagt talap edýändigini notady.